Söýünçgeldi sag bol aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin. Söýünçgeldi şu geçip barýan bir ýylymyz Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýip atlandyryldy. Magtymguly atamyzyň goşgulary halypamyz Öwezeli Tekäýewiň bir döredijilik ýolundaky orny barada söhbetdeşligimizi dowam edäýsek. Dogry aýdýaňyz Kerwen. Halypamyzyň sungat ýoly esasy aglaba bölegi Magtymguly atamyzyň sözlerinde bolup durýar. Magtymguly atamyzyň sözleri hem bul aýdymlary ýerine ýetirjek bolsaň hökman uly jogapkärçiligi talap edýär. Ony ilki sen ýaňky sözlerini alyp okap, birlaý içinden geçip, ýaňky sözlerine, manysyna düşünip, onsoň ýerine ýetirseň, ýaňky ýerine ýetiren aýdymyň hem ýerine düşýärmika diýip hasap edýän. Halypamyzyňam aglaba bölegi köp aýdymlary Magtymguly Pyragynyň sözlerine bolup durýar. Olardan mysal alsak, Daş syndyrar, Joş gelse, Üssesi bolmaz, gara reň bolar, Buluda gardy meni, ýigide, Gidiji bolma, mätäç eýleme, Köp bolsa, ykbal bolmady diýen ýaly birnäçe aýdymlary halypamyz ýerine ýetiren. Sag boluň Söýünçgeldi. Gepleşigimiziň şu ýerinde mümkin bolsa Magtymguly atamyzyň sözlerine bir halypamyzdan bize miras galan aýdymlardan aýdyp berseňiz gepleşigimizi soň dowam ediberis. Gepleşigimiziň şu ýerinde Magtymguly Pyragynyň sözlerine sazy Öwezgeldi Tekäýewiňki sözleri Magtymguly Pyragynyň sözlerine Gidiji bolma diýen aýdymyny öz sazandarlar toparymyz bilen ýerine ýetirip bereýin. Baş üstüne. Gel köňlüm men saňa how nesihat kylaý. Watany terk edip gidiji bolma. Özüňden egsin bir how gaýry namardaň hyzmatynda gulluk ediji bolma. Özüňden egsin bir how gaýry namardaň hyzmatynda gulluk ediji bolma. Aý, çagyrylan ýere bar, otur-da turma. Çagyrylmagan ýere barma görünme. Uýalmaz kişi dek how süýrenip ýörme. Buýrulmagan işi ediji bolma. Uýalmaz kişi deý how süýrenip ýörme. Buýrulmagan işi ediji bolma. Ýagşylardan hergiz aw çykmaz ýamanlar. Asly ýaman bolsa how çykmaz ýagşylar. Aslyna dartadyr how ýüwrük çamanlar. Ýüwrügini çamanga çatyjy bolma. Aslyna dartadyr how ýüwrük çamanlar. Ýüwrükni çamanga çatyjy bolma. Aý, döwletli ogullar-ow, ýaşda baş bolar. Ýaşadykça bidöwletler ýaş bolar. Birehim zalymyň how bagry daş bolar. Barar ýere. atyjy bolma. Magtymguly köňlümde köpdür armany. Tapmady ýaka we dow derde dermany. Ýetişer bir güni how Taňry permany. Gaflat düşeginde ýatyjy bolma. Ýetişer bir güni how Taňry permany. Gaflat düşeginde ýatyjy bolma. Ýetişer bir güni how Taňry permany. Gaflat düşeginde ýatyjy bolma. Barar ýere kesewa atyjy bolma. Söýünçgeldi sag bol aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin. Söýünçgeldi Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda halypa-şägirtlik ýoluny ösdürmekde bir uly mümkinçilikler döredip berdi-de. Şolar dogrusynda söhbetdeşligimizi dowam edäýsek. Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz milli medeniýetimizi ösdürmekde, halypa-şägirtlik ýoluny dowam etdirmekde, biz ýaşlara şu halypalarymyzyň ýoluny dowam etdirip, ony hem halk köpçüligine ýetirmekde uly işler, uly sepgitler, uly öňe gidişlikler alnyp barylýar. Biziň baş halypamyz Gahryman Arkadagymyzyň özi bize ullakan halypa. Biz hem şol halypa-şägirtlik ýolunda halypamyz Türkmenistanyň halk artisti Öwezgeldi Tekäýewiň aýdymlaryny öz başardygymyzdan ýerine ýetirýäs. Halypamyzyň öz sazyna, sözüne döreden aýdymlaram birnäçe kän aýdymlary bar. Halypamyzyň döredijilik ýoly ol halypamyz öz ýerine ýetiren aýdymlarynyň ählisiniň diýen ýaly sazyny özi düzüp, özi ýerine ýetiren halypamyz. Ýigrimä golaý aýdymlarynyň sözünem özi düzen. Neýläýin, Şatlygym baş baýlygym, şolar ýaly birnäçe aýdymlaryň sözlerini hem özi düzüp ýerine ýetiren. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerinde halypamyzyň bir ajaýyp Mejnun eýlet diýen aýdymy bar. Şol aýdymy men ýerine ýetirip bereýin. Baş üstüne Söýünç geldi. Gördüm ki galam gaşlaň Mermerden akdyr dişleň. Gördüm gyz galam gaşlaň, Mermerden akdyr dişleň. Al ýaňaga düşen saçlaň ho-ow, Meni mejnun eýledi. Al ýaňaga düşen saçlaň ho-ow, Meni mejnun eýledi. Läle kakanda sesi Ýaňlandy belendi pesi Oýanamda bägüli sow Meni mejnun eýledi Oýanamda bägüli sow Meni mejnun eýledi. saçly Sona syýa sünbül saçly Meni mejnun eýledi Sona syýa sünbül saçly Meni mejnun eýledi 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 Meni mejnun eýledi. Söýünçgeldi gepleşigimize gelip beren ajaýyp gürrüňleriňiz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp köp sag boluň. Gepleşigimiziň şu ýerinde halkymyza bir ýürek buýsanjyňyzy ýetiräýseň. Pursatdan peýdalanyp, Täze ýyl baýramçylygy bilen Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy hem-de türkmen halkymyzy tüýs ýüregimden Täze ýyl baýramçylygy bilen gutlaýaryn. Goý, Täze ýyl baýramçylygy her bir türkmen ojaklarymyza şatlyk, bagt getirsin! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Şu pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýüregimden sagbolsunlarymyzy aýdýarys. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Söýünçgeldi sag bol! Arzuwlaryň hasyl bolsun. Gepleşigimize gelip bir beren ajaýyp gürrüňleriňiz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp köp sag boluň. Sesiňiz mundan beýläkde belentde ýaňlanmagyny arzuw edýäris. Sag boluň. Ederlermiň togap edip adyna Ýaşan ýurdy külli türkmen binasy Owal-ahyr ak gün dogmuş alnyna Magtymgulyň dilleriniň senasy Garaşsyz döwletiň türkmen binasy Owal-ahyr ak gün dogmuş alnyna Magtymgulyň dilleriniň senasy Berkarar döwletiň türkmen binasy. Güneşiň bar günden alýan deý pajy Şol güneşiň çoýan nygmaty süýji Gözleriniň nury başynyň täji Magtymgulyň dilleriniň senasy, Garaşsyz döwletiň türkmen binasy. Gözleriniň nury başynyň täji. Magtymgulyň dilleriniň senasy, Berkarar döwletiň türkmen binasy. Asly altyn, üsti asly topragyň, Dilin tapsaň jomart asly topragyň. Ilim-günüm diýip gelen kükregiň, Magtymgulyň dilleriniň senasy. Garaşsyz döwletiň türkmen binasy. Ilim-günüm diýip gelen kükregiňe, Magtymgulyň dilleriniň senasy. Berkarar döwletiň türkmen binasy. Parahatlyk bilen geçer gün aýam. türkmen binasy. Päk döwletiň yrylmasyna laýyk. Magtymgulyň dilleriniň senasy. Berkarar döwletiň türkmen binasy. Garaşsyz döwletiň türkmen binasy. Berkarar döwletiň türkmen binasy. Bize şular ýaly gepleşikleri döretmäge, halypa-şägirtlik ýoluny ösdürmäge döredip beren ähli mümkinçilikleri üçin Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsunlarymyzy aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Mähriban ildeşler, Täze ýyl baýramçylygy bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýs ýüregimden gutlaýarys. Täze ýylyňyz düşümli ýyllaryň biri bolsun mähriban ildeşler! Baýramlaryňyz gutly bolsun! Ine şeýle ýagşy arzuwlar bilen Halypalar ýoly bilen atly gepleşigimiziň baýramçylyk sanyny geçirip gutarýarys. Gepleşigimiziň indiki sanynda görüşýänçäk hoş sag boluň!